Sözläbilseň ýagşy sözle, ýagşy söz tapmasaň otur sömmülip diýýär Magtymguly şa. Gadym adamlar aýtmyşdyn bir süňkden bir etden gala goýupdyr Allah Taala dilden çirin. Ine burny açyk goýupdyr, gözde bir däne goýupdyr, eli azat goýupdyr, aýagy azat goýupdyr Allah Taala. Emma eý musulman, ýadyňdan çykarma, diliň agzynda Allah iki gala goýupdyr. Biri süňkden, biri dodakdan. Paçawlap oturma, ýüküň agyr bolar. Sözläbilseň ýagşy sözle, ýagşy söz tapmasaň otur sömmülip diýýär Magtymguly şa. Otur kän gepleme diýipdir. Kyýamadyňdan gork, Allahdan gork. Allahdan gork! Allahdan gork! Ine muňa diýýärler dişiň şükri, muňa diýýärler diliň şükri, muňa diýýärler dodagyň şükri. Ine aňsatjak däne-däne türkmen dilinde aýdylyp otyr.